Menin adım Yuri Cibladze. Men halkara adam hukuklary aktivisti. Rus raýatlygym var. Men bu neçenli ömrümi Russiýada ýaşadym. İşimiň we durmuşymyň köpüsi dürli ýurtlardaky syýahatlar, iş taparlary, missiýalar bilen baglanşykly. Şol sanna halkara hökümete değişli däl guramalaryň baş edaralarynyň yerleşen şäherlerine we ýurtlarda. Mysal üçin Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we Ýewropa Geňeşi. Häzir men we kardeşlerimin köpüsi Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň her ýylky konferensiýasy, Adam hukuklary konferensiýasy üçin Warşawada. Bu konferensiýasy resmi taýdan adam ölçew konferensiýasy diýilýär. Bu Ýewropada, hatda dünýäde adam hukuklary boýunça iň uly konferensiýasy. Her ýyl aýdyşmaly Demokratik we Adam hukuklary guramalary institutynyň bürosynyň yerleşýän ýeri Warşawada bolup geçýär. Bu konferensiýalarda döwletleriň wekilleri we raýat jemgyýetiniň wekilleri duşýarlar we özara gatnaşyk edýärler. Hökümete dahilsiz guramalar, adam hukuklary guramalary. Teoriýa boýunça Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza 57 döwletiň hemmesi. Biz bugun söhbetdeşlikde Türkmenistanyň adam hukuklary ýagdaýy boýunça işleýän guramalaryň gatnaşmagy barada alada edýäris. Ma'lum bolşýaly, Türkmenistan bu dünýädäki iň repressiw ýurt ýa-da dünýädäki 2-3 repressiw ýapyk ýurtlaryň biri. Kimdir biri seýrekde bolsa Türkmenistandan gelmegi başarýar. Seýrek ýöne beýle hadiseler var. Men garaşsyz aktivistleri we raýat hukuklaryny goraýjylary we şuňa meňzeşler barada aýdýaryn. Olardan gata az gally we uly tewekkelçilikli ýagdaýda işleýärler. Şonuň üçin kodlanmaga mejbur bolýarlar. Mesele şu, biz deň hukukly ýagdaýda döwletleriň wekilleri bilen duşup, ara gatnaşyk gurup, gepleşik geçirip, gürleşip, materiallar geçirip, pikir alşyp biljekdigimiz gaty gowy we möhümdir. Eger siz Berdimuhammedow ulusynyň, ministr Meredowyň we beýleki resmiýetleriň çykyşlaryna seretseňiz, olar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyna, Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna rolunyň aýratyn ähmiýeti barada hemişe aýdyk gelýärler. Mümkin men beýleki döwletlerde bu barada beýle köp aýdylýanlygyny görmedim. Näme üçin beýle bolýar? Dialoglara gatnaşmagy göreli almak gaty möhümdir. Aslynda olaryň borçlaryny ýerine ýetirmeýändiklerini we gödök bolýandyklaryny gowy bilýäris. Döwletler halkara guramalaryna goşulanna belli bir borçlary özüne alýarlar. Kanuny ýa-da syýasy. Häkimetler olary ýerine ýetirmeli. Emma Türkmenistan bulary ýerine ýetirmäge çalışmaýar. Tersine, söz azatlygy, gynamaları gadagan etmek, zor bilen ýitirim bolmak, hereket azatlygy we başga da köp zatlary bozýarlar. Şol bir wagtyň özünde olar owadan görünmeli. Sebäbi nebitini we gazany satmaly. Uglevodorod satyn almak üçin daşary ýurt kömegi bilen bazarlara çykmazdan, maýa goýumlary, gurulşyk tehnologiýasy ýa-da başga zat bolmazdan Türkmenistan bankrot bolar we ören gyska wagta. Şonuň üçin bu awray meselesi. Rejimiň özüni bu guramalaryň hormatlanýan agzalardygyny görkezmek möhümdir. Aslynda bu ýere gelenlerine hiç kim bilen söhbetdeş bolmaýarlar. Bu resmi wekiller, diplomatlar we ombudsman adatça olarda aýal maşgala bolýar. Diňe oturýarlar we olary KGB we MHM işgärleri seredýär. Olar hatda agzyny hem açmaýarlar. Haçanda Türkiýede, Bolgariýada we beýleki Ýewropa ýurtlaryna ýaşaýan türkmen aktivistleri sorawlar bilen ýüzlenmäge synanşanlaryna resmi delegasiýa elmydama olardan gaçýar. Hususan kamera düşmezligi üçin fiziki taýdan gaçýandyklaryny gördük. Kimdir biri tötenleýin surata ýa-da video düşüren bolsa, pozmagy talap edýärler. Her döwletiň resmi wekilleri bu ýoňakda azyndan bir gezek çykyş etmeli. Bular elmydama ähli borçlarymyzy ýerine ýetirýänligimizi we insanperwer hyzmatdaşlyga uly üns berýänligimiz barada resmi borçlar bolup durýar. Emma bularyň hemmesi boş propaganda çykyşlary. Bu ýoňaklarda demokratik Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Ýewropa Birleşiginiň ýurtlary we beýleki dürli döwletler tankyd edilýär. Biz raýat aktivistleriniň döwletler bilen bir hatarda çykyş etmäge mümkinçilik
mümkinçiligimiz bolýar. Diňe bir gyrada duşuşmak bilen çäklenmän söz alyp ýygnaklarda göni çykyş edýäris. Ine ýygnaklarda Türkmenistanyň adaplarynyň iň gödek bozulmagy barada söz açanmyzda ýüzlerini aýdýarys. Olar elmidama aýylganç bir şekilde gorkýarlar we hemme zady inkar edýärler. Umuman aýdanynda bu tanqidlara jogap bermek üçin diňe iki adamyň başarnykly we diplomatik başarnyklary bar. Olar minister Meredew we onuň ornwasary Wepa Hajyýew. Men dürli konwensiýalara köp syýahat etdim. Iň bolmanyny olar bir jogap aýdyp bilýärler. Bularyň hemmesi ýalan. Ýöne iň bolmany näme üçindir biraz adamkärçilikli görünýär. Galan zatlaryň hemmesi gaty tragikomiki tomaşa. Inni sorag. Bularyň hemmesi näme üçin zerur? Näme üçin gelýärler? Näme üçin biz gelýäris? Men Türkmenistanly bolmasam-da, türkmen bolmasam-da, olary diýri görkezin atly halkara hukuk goraýjy aktivistleriň kampaniýasynyň agzasy. 2013-nji ýyldan bäri türkmen türmelerinde zor bilen ýitirim bolanlaryň meselesi bilen meşgullanýarys. Munyň tutuş jemgyýeti gorkuzmak üçin gural hökmüne ulanýan adam hukuklary boýunça iňçinlakay meseleleriň birdigini bilýärsiňiz. Her kim türmede üzüňeleşmekden gorkýar. Köp ýyllap ýakynlary bilen ara gatnaşykdan mahrum we umuman lukmanlaryň we aklawjylaryň ýa-da garnaşlarynyň el ýeterligi bolmadyk islenlik adamyň ünsünden düşmekden. Russiýada, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan, Ýewropadan we başga bir näçe ülkeden hökümete değişli bolmadyk adam hukuklary guramalary bar. Olar türkmenleriň hukuklaryny goraýjylar we aktivistler bilen ara gatnaşyk taklaýarlar. Bilelikdäki kampaniýalary geçirýärler, gözle geçirýärler. Adam hukuklarynyň bozulmagyny resmileşdirýärler. Öz talaplaryny düzýärler. Ýani biz bilelikde işleýäris, bilelikde hyzmat edýäris. Elbetde soraw ýüze çykýar. Umuman şunuň ýaly ýygnaklaryň we konferensiýalaryň peýdasy näme? Munyň manysy barmy? Esasanam Berdimuhamedow ulsunyň we inni kiçitiniň rejimiň awtoritar, diktator, korrumpirlenen görnüşine geçenligini gözeňde tutsak, bu asla üýtgemeýär. Munyň inni umumy meseledigini bilýärsiňizmi? Bu dünýäniň ähli adam hukuklaryny goraýjylaryň bir-birine we beýleklere berýän soragy. Meniň işimiň netijesi we peýdasy näme? Sebäbi ahyryna adamlary halas etmek ýa-da käbir döwletiň syýasatyny azyndan azadyk üýtgetmek başarsa üstünlik bolýar. Ýa-da maglumatlaryň aýan edilmegine, käbir elhinç zatlaryň hakykatyna ýetilmegine we bu meseleleri kem-kemden öňe sürmäge. Şeýle ýygnaklar üçin bu platforma türkmen häkimiýetleriniň öňünde öz pozisiýamyzy gönüden-göni we açaçan ketgitlemek üçin teýrek täsir mümkinçiliklerden biridir. Beýleki tarapdan demokratik döwletlere, delegatsiýalara, diplomatlara we Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň işgärlerine bilelikde habar vermek. Sebäbi Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy guramalarynyň we institutlarynyň en çemesi bar. Olary diňe bir teklip bermek dälle, eýsem belli bir çäreleri talap etmek üçin aýratyn teklipleri vermek zerur. Bunyň ýaly diktator, ýapyk rejimlerde jemgyýetiň özüni azat etmelidigini aýtmak gaty sada söz. Muny diňe Türkmenistan näl, köp ýurtlaryň misalyna görýäris. Demokratik üýtgeşiklik şol bir wagtyň özüni içerde üýtgetmek synaşyklary ýa-da iň bolmany içerde emele gelen we daşarda iş dowam etdirilýän mahaly bolup geçýär. Diaspora guramasy bolsun, migrant guramalar, halkara we adam hukuklary guramalary ýa-da beýleki demokratik ýurtlaryň hökümetleri we olaryň guramalary, Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy ýaly halkara guramalar. Diňe şu faktorlaryň utgaşmasy şeýle ýapyk diktator rejimlerde üýtgeşiklik getirip biler. Bir näçe minut ozal türkmen rejimi gaz üçin alyjy gözleýän barada aýdyp geçdim. Bu olaryň edip biljek ýeketäk zady. Bu häzirki rejimiň we bar bolan döwletiň onuň hasabyna ýaşaýan zady. Şonuň üçin olar haýsydyr bir başlangyç bilen çykyş edýärler. Mysal üçin biz bitarap döwlet, ikinji Şwitsariýa, velosiped bayramçylygy bar we yeneler. Gunnatar syýahatçylarynyň we halkara guramalarynyň arasynda orta asyr diktaturasy dälle adaty bir döwletdigini görkezmek üçin boş propaganda beýanatlary bilen synanşýarlar. Olar bilen sowda edilmekdigini, olara maýa goýup biljekdigini we şoňa meňzeşleri görkezýärler. Biziň wezipemiz adam hukuklarynyň bozulmagyny resminalaşdyrmak. Biziň ähli hukuk goraýjy aktivistleri we halkara bilermenleri, bozgunlukda ýaşaýan we işleýän türkmen hukuk goraýjy aktivistlerini gözeňde tutýaryn. Biz bularyň hemmesini bilelikde edýäris. Diňe hemme zadyň gaty elhençdigini aýtman, sanlarda,
dinamikada suratlar, söhbetdeşlikler, adam hukuklarynyň ýagdaýynyň liderleri bilen mümkin bolýarça görkezmek. Bu nähili ütgeýär. Mysal üçin, şu günleriň birine bu ýerde zor bilen ýitirim bolmaklyga garşy kampaniýamyzy hödürleýäris. Sputnik suratlaryny ulanyp, käwir täze maglumatlary, türmelerdäki ýagdaýyň täze seljermesini, ol ýerden gaçyp çykyp bilýän adamlaryň bilen söhbetdeşlikleri we şoňa meňzeşleri görkezeriz. Bularyň hemmesi öğrenmekimdir. Sebäbi diplomatlar ýygnaklara gelenlerine hemme zat ýazga alynýar. Biz bu materiallaryň hemmesini geçirýäris we olar öz pikirlerini düzýärler. Ýa-da hökümetleriň paýtagtdaky ýagdaýyna täsir edýärler. Maslahat gutaran wadyna Berline, Paryja, beýleki paýtagtlara öz ýerlerine bararlar we bu materiallary gowşurandan soň hukuk goraýjy aktivistler şeýle çäreleri görüp biljekdigimizi aýtdylar diýip olara habar bererler. Elbetde bizdiňe bu diplomatlara biz baglamayarys. Maslahatdan soň özümüz bu daşary işler ministrlikleri bilen habarlaşýarys. Indiňe daşary işler ministrligi we diplomatlar bilen däl, eýsem hökümetiň beýleki bölekleri bilen hem käwagt işewerlik bilen habarlaşýarys. Adam hukuklarynyň bozulýan ýurdu bilen gatnaşyklara bagly bolanlaryň hemmesine ýüz tutýarys. Mysal üçin Türkmenistanyňky ýagdaý. Käwir kampaniýalaryň mysalynyň peýdalanyp repressiýa üçin ulanylyp boljak käwir materiallary maliýeleşdirmek mümkin däldigini düşündirmegiň zerurdygyny görýäris. Interneti, ýaraglary ýa-da şoňa meňzeş zatlary pitiklemek ýaly. Internetiň häzirki çäk bilen dolu çäklendirilmegi gün wataryň tehnologiýasyna bagly. Ýa-da bir näçe ýyl ozal Guraman bilen bilelikde alınıp barlayan tagallarlar bilen bu hem bilelikdäki tagallalaryň netijesi boldy. Biz Türkmenistanyň bütün dünýä bankynyň maksatnamalarynyň maliýeleşdirilmeginiň öňüne almak başartdy. Bu pul döwlet jüýsüne girenligi sebäpli bütün dünýä bankynyň döreden maksatlaryna däl repressiýalary, rejimi baýlaşdyrmaga sarp edildi. Üstünlikler bolýar. Kimdir biri köp ýyllap, köp zähmet bilen türmeden çykarylýar. Gynansaam köplen netije bermeýär. Ýöne iň bolmanyna bir adamyň ölen ýagdaýyna, mysal üçin türmede ýa-da haýsydyr bir hüjümden hakykaty almak hem möhümdir. Sebäbi adamyň ady, onuň hatyrasy, awraý möhümdir. Köplençe adamyň diri-döwni ýa-da ýitirim bolanlaryň gatnaşygyna ýokdugyny bilemzok. Elbetde biz işleýäris. Biz bu halkara guramalaryndan we demokratik döwletlerden resmi namalaryny kabul etmege synanýarys. Diňe adam hukuklaryny goraýjylaryň hasabaty däl. Eýsem resmi karar Birleşen Milletler Guramasy ýa-da Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasynyň resmi namasy we bu hasabatda belli bir adamyň zor bilen ýitirim bolmagynyň, adalatsyz kaziýet işiniň ýa-da esassyz tutsuk edilmeginiň pidasy diýilýär. Şol esasda Türkmenistanyň häkimetleri bilen gürleşmek has aňsat bolýar. Soňky aýtjak zadym, elbetde ýol gatuzyn we käwagt hiç ýyl netije ýok ýaly. Ýöne bu hemişe marafon, hiç gaçan ılgaw däl. Türkmenistanyň içinde ýa-da başga ýurtlarda, mysal üçin Türkiýede ýaşaýan pidalary derrew kanuny ýa-da syýasy kömek bermek üçin Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýa-da Birleşen Milletler Guramasynyň göndön-göni döredilmänligi äşgardyr. Birleşen Milletler Guramasy Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasynyň tanklary iý berip diktatorlary tutsak etmek we ýykmak üçin bölümi ýok. Bu beýle işlemeýär. Emma raýat jemgyýeti aktivistleriniň we adam hukuklaryny goraýjylaryň bilelikdäki tagallalary, döwletleriň we bu halkara guramalaryň özara täsiri bilen diktator rejimlere täsirli basyş etmek mümkin. Siýasatyň üýtgemegi we belli bir adamlaryň ykwalynaky üýtgeşmeler barada maglumatlary açmagyny talap ediň. Elbetde has köp üstünlik gazanmak isleýäris. Käwagt gaty kyn, açyk aýtsam. Sebäbi hemmämiz adamlaryň görgüleri bilen iş talşýarys. Emma hiç zat etmedik bolsak, ha serwet bolardy. Özümize soraw beremize. Munyň manysy we peýdasy näme? Belli bir düzgün bozmalar ýa-da ulgamlaryň üýtgeşmeler üstünde işlemesek, hemme zat hasam erbetleşer we ýamanlyk köp zady has çalt ýeňer. Iň azyndan biz umydymyzy saklaýarys we şol bir wagtyň özünde ýamanlygyň ýeňilmegi mümkin. Ýöne bugün bolmasa da ertir. Будет побеждено, но может быть не сегодня, а завтра.